İsa ýangy ýola düşen mahaly bir adam ylgap geldi-de, öňüne dyza çöküp ondan: "Ey, ýagşy mugallym, men baky ýaşaşy miras almak üçin näme etmeli?" diýip sorady. İsa oňa: "Näme üçin maňa ýagşy diýersiň? Ýeketäk Hudaýdan başga hiç kim ýagşy däldir. Sen onuň adam öldürme, zina etme, ogurlyk etme, yalan şaýatlyk etme, hiç kimin hakyny ýeme, ata-enene hormat goý diýen tawşyryklaryny bilýänsiň ahyryň" diýip jogap berdi. Ýanky adam oňa: "Men ýaşlygymdan bäri bularyň baryny berja edip gelýärin" diýdi. İsa oňa süýgüden dolu mähir bilen seredip: "Seniň ýekeje kemiň bar? Gitde, nämeň bar bolsa satyp, garyplara paýla. Şonu gökde hazynaň bolar. Onsoň gelle, meniň izyma düş" diýdi. Ýaş ýigit bu sözi eşidip tukat bolup gitdi. Sebäbi onuň mal mülki köpdi. İsa töweregine seredip şägirtlerine: "Baý adamlaryň Hudaýyň şalygyna girmegi nähili kyn" diýdi. Şägirtler onuň sözlerine haýran galdylar. İsa ýene olara: "Ogullarym, Hudaýyň şalygyna girmek nähili kyn. Bir düýäniň iňňäniň gözünden geçmegi baý adamyň Hudaýyň şalygyna girmeginden aňsatdyr" diýdi. Şägirtler çaktan aşa haýran galyp biri-birlerine: "Onda kim halas bolup biler?" diýişdiler. İsa olara seredip: "Insanlar üçin bu mümkin däldir. Emma Hudaý üçin beýle däl. Hudaý üçin ähli zat mümkindir" diýdi. Petrus oňa: "Ine, biz ähli zadymyzy taşlap seniň iziňe düşdük" diýip söze başlady. İsa: "Size dogrusyny aýdýaryn. Meniň we hoş habaryň hatirasyna öýüni, doganlaryny, uyalaryny, enatasyny, çağalaryny ýa-da mülk ýerlerini taşlabam, bu döwürde çekçek azaplary bilen birlikde izyna ýüze sedip öýler, doganlar, uyalar, enatalar, çağalar, mülk ýerler almajak adam ýokdur. Geljek döwürde olar baky ýaşaşa gowşarlar. Emma ilkinjileriň köpüsi soňkular, soňkularyň köpüsi hem ilkinjiler bolar" diýdi.